Pakistan'da halat ediş toporunun işgärleri Karachi şäheriniň kenarynda suwa gark bolanlaryň jesetlerini tapma uğrunda gözleglerini dowam etdirýärler. Şu hepdäniň başyna orada bayram münasibetli geçirilen dawarlarda bir näçe adam okeana suwa düşüp gark bolan soň ölenleriň sany 31-e ýetdi. Wakada pida bolanlaryň ýüzlerçe howsary jesetleri tapmak üçin okeanyň kenaryna ýygnandylar. Okeanda gürrüň gidýän adamlar gark bolan soň Pakistanyň hökümeti okeanyň kenaryna barmagy gadagyn etdi. Owensanyň paýtagty Kabulda Ýewropanyň adam hukuklary boýunça Owensanyň kampaniýasy ýurtdaky dawaly prezidentlik saýlawlarynyň ykdysady we howpsuzlyk krizisine sebäp bolup biljekdigini aýdyp duýduruş berdi. Düýbi Londonda ýerleşen hökümeti değişli bolmady guramanyň resmileri ýurtdaky saýlaw dawasyny derhal çözmek üçin Owensanyň garaşsyz saýlaw komissiýasyna çağırş etdi. Serbiýanyň paýtagty Belgradda Russiýanyň we Serbiýanyň resmileri birinji jahan uruşynyň başlanmagynyň 100 ýyllygyny bellediler. Rus ilçixanasynyň resmileri Russiýanyň uruş ýadygärligine gül destelerini goýdular. Bu ýadygärlikde 800-den gowrak Rus ofiseri, alymy, ruhansy we beýlekler jaýlanypdy. Ýewropa ýurtlarynyň aglawasy birinji jahan uruşynyň başlanmagyny Awstria-Wenger goşunlary Serbiýany baswalandan 100 ýyl soň 28-nji ýylda bellep geçipdiler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede ýurdun daşary işler ministri Sirajuddin Aslov Hytaýly kärdeşi Wang Yi bilen duşuşdy. Olar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy we howpsuzlyga garşy görüşde bilelikdäki taýlary güýçlendirmege aralyp maslahatlaşýarlar. Şeýlede Aslov we Wang Hytaýyň prezidenti Xi Jinping'in sentýabr aýynda Täjikistana etjek resmi saparyny maslahat etdiler. Iki ýurdun daşary işleriniň duşuklary Täjikistana geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň ýygnyndan 2 gün soň amal açdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanış bolňyz.